Hormatly vatandaşlar, şu gün 2022 ýylyň 10 sentýabr hepdeniň ýekşembe güni hoş geldiňiz demokratik opozisiýanyň kanalyna. Şuňky temany Türkmenistanyň gelen habarlar, soralar we jogaplar näme sebäpli Türkmenistan Türkiýe bilen wiza girizjek bolýar. Gelin şu hakda bir gurrun edelim. Men şu gepleşigimi iki bölüme böljek. Birinji bölümi men Türkmenistandan gelen habarlar bilen wiza boýunça çykyş etjek. İkinji bölümi bolsa diňe senin soragyňyz, pikirleriňiz we jogaplar boýunça çykyş etjek. İkinji çykyşym edil birinji çykyş torontoň bir gysga wagtyň içinde bolar, bir 30 minutyň içinde. Hormatly vatandaşlar, gelin biz gepleşigimize gaýdyp gelelim. Türkmenistandan gelen habarlar. Bize hem vilayetlerden maglumatlar gelýär. Građan aktivistlaryň öýlerine, dogan arnaşlaryna batışlar gidýär. Olary uçuşgowy çağırıp, ýani polis bölümine o ýerde de bolsa MHM'şlikler oturup bizim dogan arnaşlarymyza batış edýärler. Munyň bolanok, munyň beýsen eýder dip öňkü ýaly, ýani 2020-nji ýylyň başynda ýaly gorkup başladylar. MHM'şler bizim garnaşlarymyzy çağırana öz atlaryny aýdan oklar. Atamrat bolsa Muhammed diye, Muhammed bolsa Kerim diye. Bu tipi alıkçılar din halkı korkutmak bilen. Şoň üçin ne dokument öküdýär, ne paveska öküdýär, ne ýanky atlaryny aýdýarlar. Gorkup polis bölüminiň içinde polis bolan kişi bolup, ýanky hemme halkyň nägerlikleri polise gelsin diýip, şolary podstaw edip öňüne goýup, şonuň bölümine doproslaryny geçirýärler. Şuryaly bular ýeti işleýär diýip pikir edýär, bular ýeti däl, bular mekrem däl, bular hakyky pozor, bular maskara. Şoň üçin men şulara maskara MHM terrorist diýen we onuň ýolbaşçysy Annaýew iň Türkmenistanyň maskara terrorist adamy. Ine şeýle wakalar bolup geçýär. Inni polisler kanuny seretmän köçelerde bekançylyk edýärler. Men gen görýän Türkmenistanyň hukuk gorayan gurumlar dädi, hukuky birinji bilen bozýan gurumlara döndü. Doly. Polisler köçede banditçilik edýär. Näme diýerler? Eger bir adam ýürýän bolsa, alayda da gyz maşgaly bolsa, maskaly bolsa baryp, hani maskany aýyr dodan görje kratkylapdyrlarmy ýa kratklandyrmandyr. Ýani dodan kratklandyrlan bolsa, onda polis adliýetine akdyp, muňa jerime salyp, göwüne degip, şahsyna degip, ýani polisler edýärler. Eger de sen öz maşgalan bilen ýörep duran bolsaň, seni we aýalyňdan dokumentler sorýarlar. Siz maşgalamy, maşgala dämi? Bir maşgaladanmy, zaksyňyz barmy ýa ýokmy? Biz niýe barýas? Maşyna sürüp duran bolsaň, vilayetlerden maglumatlar gelýär. Maşyny saklap, ýolu, ýani awtoulyglary we awtoýollary serýän polisler, ýani gaýşnikler durdup, han aýalyň dokumentlerini okudýarlar. Dünýäde ýok olar ýani. Hatda Demirgal Koreýede ýok. Ine Türkmenistan. Ine sizin halk tarapyndan saýlanmadyk arkadaşy şöhrat prezidentini niýe aýtdylar bizim döwletimiz? Gadagançylyk, haklary aýaldyp peseltmek we kakasyň padşahlygyna. Başta aýtdym, men kakamyň ýolundan gitjek. Kakam maňa ine prezident sowgat berdi. Men şu gaýtarmaly prezident sowgady, şunu padşah edip men prins bolmalıyam. Şuryaly şahzada bolmaly diýip, ýani şular ikisi atol ikisi banditler, maşennikler, syýasy we ykdysady maşennikler halkymyzy taýlap, baýlyklarymyzy uğurlap bizi diňe psihbanitsa, öňe türmedi. Inni türmeýän içindäki psihbanitsa aýtdylar. Hatta türmede de adamlar yüreğine olurdan dokument soranoklar. Lütfen. Türkmenistan'ın türmesinin daşınakı içinde yaşayan adamlardan dokument soruya, talep ediyor, nalog sürüyor, jerime salıyor, aygara bir yere barsan birden etçek olsun, ziyatka türmede de yok olur yani. Türkmenistan'ın yaşayıcıları, Türkmenistan'ın türmesine değerli daşınakı yaşayıcılar türmen içindeki yaşayıcılardan ýagdaýlar agyr bolup başlady. Ilme şunu delekleşik bolýan. Şoň üçin köçede barýan adamy durup maskan aýyr doýdoňy seretjek, ýani kratalanyňmy, kratalanmadyk şu zatlar bir
konstitusiýany gödök bozmaga aňarda dursun. Üstünde diňe atoğlu kisi dälle, polis ministri, MHM ministri, polismenler, MHM'şlikler, ýani terroristler üstünde dep gelip konstitusiýamyzy, haklarymyzy dep gelip tanf edişi bolýar. Anladın? Bul edilýän hemme zatlar düýünden bir kanun. Bulardan öz haklaryny talap et bolanok, haklaryny talap etseň inni polisa akydyp ýanky seni urjak bolýarlar. Polis zombiler şeýçek bolýar. Bular düşünenok. Bulan paçaty ýanky Gurbangulu bilen Serdar galyny adam däl. Galan halk adam däl. Bular unutdular halk üçin işleýänini, kasam içenlerini. Ýanky Atawul Maşenikden başlap aşaky ve MHM teröristlerin ministri, polis zombilerin ministri, olum işgärleri ýadyndan çykardylar. Halk üçin hyzmat edýänliklerini. Bir kanun bizim sektorimizi oğurlap, bizi TV aýlyklarymyzy oğurlap ýören, indi toprağımızı oğurlajak bolýan iki sany kezzabın aýdyn edip kanunlary bozup halkyny basy edýär. Ine bolýan zatlar. Hormatly watandaşlar, haçanda sen bir kicik kanun bozulmasa, senim hiç tat diýmesen. Haçanda senin hemme kanunlar bozulansa, sen imsim otursan, onu seni köçüde, diňe polislerde, yegenleri, gudolary, garnaşlara gamçylarlar. Inanam. O ýerde gamçylanandan soň şular köçelerde, olar öýüňize gelip sizi gamçylanlar. Egerde siz soňky moment, indi soňky ýanky linia abarwama diýä, sten kasedy goýup öýüňizde gamçylasalar, o ýerde sen nägerligini bildirsen öldürürler. Anam. Şoňa barmaka gaty öňde hereket etmeli. Şoňa şu zatlara barmaka häzir intek mümkinçilik bar. Häzir intek halkymyz nägerligini bölkedip öz haklaryny suud, konstitusiýa, halkary gurumyň üstünden goramaly. Özem şeýle bir goramaly, diýişi bilen ýapyşyp da kansa ölüşmeli. Görüp dursunuz bular kastiýetde çykyp bizim watandaşlarymyz bolýarlar. Biz görüşmeli. Pikir etmeň, ay gowlaşar, Serdar janym ine gow bolar, eder bolar, beýder bolar, asmanymyz parahat, Türkmenistan gülýaly, gülläbesi. Gülläbesi we gülýaly size däl. Gurbanyly oğulları ýanky ni kalaşdyrlar, ni kalaşdyrylmadyk oğulları, doğun arnaşlary, gudolar, gaýynlary. Ve paraholy şolar absurd edýän. Halkda problema. Ine jaňa diýerler $20 gazanp bolanok aýda. Muradaga näme etmeli? Türkmenistany özümi öldürjek, özümi açjak, eýtjek, diýip aýdýar. Bular hemme zat etjek ýöne görüşjekler. Bular pikir edýär, bular direkt Biden gelip görüşmeli, Macron gelip görüşmeli, Biden bilen Macron nire edýär, şoň haklaryny goramaly. Oho, dünýäde uraya zat ýok. Ukraina serdim. Haçanlar Ruslar çözünle agresiýa bolanlar. Bu hükümetin gorap bilmedi. Halkyň özü üçünle abarona geçti. Öýündäki yaralar bir zatlar bolsa çykyp tanklara garşy görüşdi. 3-nji günden soň hükümet özüne gelip halk bilen bile bolup bütün dünýäde kömek sorady. Ölüşüp duýkalar o ýerde 12, 6, 8 ýaşly çağajyk gyýdylar zorlap duýkalar. Rusiýan sallatlary şonda da kömek gelmedi derler. Ýuwaş-ýuwaşdan barp gördüler, inandylar, halk görüşýär, agresorlar ine şular, görüşen halk şular. Ondan soň kömekler gelip başlady. Biz onu koda barmadan hiç wagt. Bizim halkymyz ay başga ýer etmeli. Murada boş gurulýanlar sen şu burda gaýtalap dursun diýär. Oho, dogunjan. Men şu burda gaýtalamaly bolýan sen öňe çykamak. Birinci pikirlerde çalışmalar bolmaly. Pikirler taýýar bolsa, ýüzüň aç. Taýýar bolsa, jaňyt her adam iki adama can etmeli. Bizim videolarymyzy paýlaşmaly. Şu Türkiýeden atak etmeli imodan hemmesini. Ýa videoları paýlaşdyryp, düşündirip, jaňlaşyp öde onarnaşma. Hani o zatlar ýok. Siz pikir edýäňiz ine Murat Gurbanov bir kiçik topar bilen gidip zahmat edip ýanky hökümet çalışar. Onu Murat Gurbanov we onuň ýoldaşlary hiç wagt etmez. Biz zahmat etmez. Ya galýar, ya paçalyk diýe Türkmenistan diňemenkide, Türkmenistan barymyk diýmek, biz halk hökmüne identifikasiýamyz ýok. Biz halk hökmüne bizde gahrymanlar ýok.
Bizde içinde vicdanlı adamlar yok. Bizde ahlak adamlar yok. Bizde inteligensiya yok. Bizde orta yani klas yok, tuz yok. Bizde bir biznesmen turup men öz hakymy gorajak pulu var, hemme zat var, mümkinçilik var, goramaly. Sebäp para berip pedilip diyor. Gaýtyp bile uğurlap ýör, talap ýör halky. Näçe bu halkda azatlyk gowdurmuş bolsun ya gelsin. Hiç var. Biz özümüz ädim etip göremiz. Şoň üçin bolany. Pikir etmem devleti ya demokratik opozisiýa hemme zat gelip eder. Ýok. Bizim biz ýa-da size düşündürüp sizin bilen öňe gitmesek, ha bizim baranymyz bizi ýygnak goýberýärler bolup tapaly. Siz ýeriniz bizem ýygnarlar. Ýok. Siz ýygnamazlar. Siz köp. Siz hemme ýerde, siz men ýaly günne çykyş eden bolak telewizorda, akbel tapar ýaly günne çykyş eden bolak. Siz görnüňiz. Siz tapar ýaly. Biz ofitsialny görünmeli. Biz halkyň ýagdaýyny aýdyp durmaly. Biz halkara gurumlar bilen gatnaşmaly. Biz Gurbanguly we onuň ogly Iksan Kezaba ýüzüne basyp aýdyp durmaly. Haçan halk galanda biz birinji bolup baryp şo ýerde halk bilen öňe gidip ýoluny görkezmeli. Tapagy ulur. Ýa-ni dereceli tapagy. Siz başga derecede, biz başga derecede. Biz ýokarda, siz aşagda däl. Ýok. Dereceler durly. Siz bu tarapdan barýaňyz, biz bu tarapdan. Şoň üçin biz birleşmeli, öňe gitmeli, başga ýok. Men öňüme aýdym, haçanla hakyny şuň goramasam, ýeti gadagançylyk bilen, ýani haklar azalyp, mundan beter bolýar. Ondan soň ondan beter bolýar. Soň bir gün şunu koda ýetmegem kyn bolýar. Ana biz aýdyp duran soň, biz görüşüp duran soň, şular gaty batly giden o. Ýoş-ýoşdan ýani alap, mikirlik edip ýapyp oturýar hemme zatlar. Ine biz gürlemän soň näme diýär? Gurban bilen Serdar. Baýa kanunlar bozup öwrenip öz daşyna, ýani setlerimizi ogurlap, öz daşyna dogan arnaşyny getirip hükmede hem ýere goýup, indi bular öz diktaturasyny üstürmek bilen barýar. Paçalar barýar. Halky bolsa garyplaşdyryp we halk hiç wagt kellesini galdyrmady. Hemme adatlyklaryny bolup halktan ilat ýatyar. Näçe ilat? Bir yere bilen baglanşyp durmasyn, agbyr bolmasyn. Maşgalan doğru arnaşynyň içinde nägelik bolsun, bir inanmasyn. Ine şo zatlar gidip dur, ne derdim? Biri beýleksini araljak bolsa, ülşýärler diýdim Türkmenistanda. Ýöne o görgüli benne de şol ýani maşençilik eden bolsa da mezbur ýagdaýda ýaşamak üçin edýär, ýa-da on hal ýagdaýy ýok, ýa-da bir ýerde bir zat edende başga ýol tapman etmeli bolýar. Ýöne hemme belan körügi şu iki san jellatdy. Ata ogly, ataly ogul ikisinden. Bular bize yol vermek hiç wagt. Bular öz doğun arnaşyna yol vermek. Diňe mezbur ýagdaýda şolara yol berýärler. Başgalara ynanýarlar. Inni milliarderler doğun arnaşy bilen tohum bolup bize garşy görüşýärler. Biz bolsa öz haklaryna da bir-birine ynanýarlar. Biz kanunlar bozamyk, biz mümkin ýalňyş ýandyrsam, bizim ýalňyşlarymyzy çiğişir, bize garşy görüşýär. Gaýtyp günne bir kanun ýagdaýda oturup gödök kanunlar bozýana aýtmany gorkýarlar. Näçe? Ay Hudaý hakyny erti öýe barmaly. O dogun öýe barmaly ýene sen öýüň oň öýüne ýerleşin ama Türkmenistan barymlyky ýa beýle dämi? Konstitusiýa bar, konstitusiýada beren. Ol wagtlaýynça wezipe gelen adamlar olar ömürlük hususlaşdyryp wezipeleri alıp Türkmenistan döwleti basyp alýarlar. Ine şoňa görüşmeli, men şonu düşünýärem. Ine men size bir nime görkezýin, ýani Gurbanguly bilen Serdaryň hökümetde işleyen doğun arnaşylar. Gelin şunu seyredip geçelim we şo ýerde siz düşünürsünüz men diýen zatlarma. Bolmasa siz men diýen zatlarma gaty ynanaňyz. Ine seyredim, hormatly vatandaşlar. Gurbanguly we Serdar Berdimuhammedowyň hökümetde işleyen doğun arnaşylar. Ine seyredim. Prezident wezipesi Serdar Berdimuhammedow. Birinji ministr wezipesi Serdar Berdimuhammedow. Howpsuzlyk Geňeşiň ýol başçysy Serdar Berdimuhammedow.
Türkmenistan'ın hemme goşunlarının general vezifesi Serdar Berdimuhamedov. Halk Genişinin yol başçısı, onun kakası Gurbanguly Berdimuhamedov. Gorunmak ministri Gündökdiýew Begenç Ataýewiç, onun garnaşy. Hupsuluk Genişinin sekretary Gündökdiýew Begenç Ataýewiç, onun garnaşy. Emhime ministri Gurbanmurat Annaýew Serdaryň gaýyn topary. İçeri İşler ministri Muhammed Hıdyrov, onun garnaşy. Türkmenistan'ın baş prokuroru Serdar Gurbangulyewicz Mälikguliýew, Gurbangulyň nikalaşmadyk maşgylatyndan bolan ogly. Yokurtuğun başlığı Ustanipef Gonçmurat Atımraç, onun daş garnaşy. Meclisin ýolbaşçysy Gülşat Mamedova, Dogony Gülnawadyň jorasy ve beýleki adamlar, orunmasarlar, pudoklaň ministr bir topar dogon garnaşlarynyň, gudularynyň, gaýynlarynyň ýa-da dogonlary. Ine biz kime garşy görüşmeli? Ine biz Türkmenistany kime berdik? Ine näçe Türkmenistany şu ýaly adamlar basyp aldy bolýan, biz uklap otyrsa ay Allahjan Hudaýjan hemme zat gowy ine asmanymyz parahat hemme zat gowy biziň ýanky gelejegimiz gözel ine Serdarjanam netip bolsa ýanky nimeder hemme zat gowulaşar diýip ýanky gelip ýörler. Men bir zada düşünmek. Biz haçan uykudan oynarız? Haçan şu ertekiden çıkarız? Hemmeler men çıkış edemde diýerdiler. Murat Urbanov, sen Fransany ýanky görkezýän, sen ertekide ýaşap ýörsiň. Inanın, biz hakyky işleýär. Eşik ýaly. Hakyky gadanýar. Ol $100, $80, $20 da. Hakyky gadanýar. Biz hakykatda ýaşaýar. Ýewropa döwletleriň hemme beýleki döwletler şu Ýewropa döwletleriniň işleşmäni we şu ýaly ýaşamagyny diýär. Ýöne Türkmenistan iň erwet ertek bolan soň hiç kim şoýla barmana mitlenok. Öz halky için gaçmany diýär. We olar ýa mümkin näme? Konstitusiýa kanunyny gödük bozup halkyna garşy ýa genosid edip halka garşy görüşüp daşýurda jaňady prezidentlere man goşun berin, men güýjüm ýetenok, men türkmenler ýanky kabinet ministri daklar aydan medenok goşun berin, men halky gyrjak diýip olar ýaly watan döňü halk düşmany durundurup ýörmän, halk uklap ay Allahjan Hudaýjan asmanymyz parahat. Gözel ýaly Türkmenistanymyz bar. O gözel ýaly bar, ýöne o gözellik näme bagly? O gözellik siziň adatlygyňyz ýoklugy, siziň geljegiňiziň ýoklugy, siziň çağlaryňyň geljegi ýoklugy bilen bagly. Oraya gözellik gerek gene. O doğru o gözellikte. Şuna açık bolýan, hormatly vatandaşlar. Biz inni görüşmesek, bular ýönüp ýanky güýçlendirirler, bize garşy görüşi, gadagançylygy güýçlendirirler we biziň haklarymyzy ýerde dururlar. Öň kastiýetli ýan bolsa inni ýygnarlar, öldürürler. Şu ýaly biz ine Biden gel Macron we Gurbanow ýa beýle gelip çözmeli. Her kim öz ýerine görüşmeli. Da kansa gidişmeli. Men bir ada gen görýän. 50 adam öldü. Araga çyp beýle geçip Türkiýede bolýar. Olar öldü. Olar näme? Enatasy ýokmuş ol adamlaryň. Hiç satları yok ya yokurdan dettomdan düştüm ya yokurdan telek hükmüne düştüm ya asmandan düştüm şol oldu. Olmayla. İnatalar var da. Olur yatıyor mu Türkiye'de? Madarçılıkta. Olun bir gow madarçılıkta hiç kim ýa apaznavat etbilmeyen adamlar dünýada şöyle. Hem şu ýerde Türkmenler agyr bolup pul atyşyp şolurjadylar. Handa onlarmış. Näçip otyýarlar? O näil çağın öllü, sen bar bilen ok, o näil çağın öllü, Türkmen hükümeti getiren ok. Onu Türkmen hükümetde. Bu bir tohum hükümeti galany bolsa halk, ýanky ol Afrikada gullar ýaly ýaşap ýör. Studentler bir topar öllü. Hangi inatalar? Ýokmy? O gurgur benneler näme? Enatasy dogulmy? Ya olar dogulanyny siz islemedinizmi şu çağlary? Sizin perdeniňiz nämedi? Dogulundy. Men düşünemem. Hani bir topar adamlar niligal edip ýörler. Näme niligal gezmek?
Siz gorkup gezinip ýörseňiz pikir etmeň şu gün geçer. Erteki gün sen ýa-ni apasynsyzda huplukda gezip ýörseň. Meselem çökmeli. Prosedurany başlamaly. Çeýnäp düşündirdik. Näme bu? Näme gorkýan? Öz haklaryny, iň soň haklaryny almany gorkýan. Oturup näme bolsa hiç adam bolmaz. Diňe ýeretleşer. Onanyň Putinam ýykylar, bizimkem mundan beter bolar. Bu görür. Putin ýykyldy, saklap durdy. Halky syýasat bolup gorkup başladylar. Onu diýmek iş ýany kenip mundan beter bolsalar, ananyň. İçinde adamlarda iş yok. İş olmasa Türkmenistanyň prezidenti kellesi bilen jogap berýär. Adamlarda iş olmasa Türkmenistanda. Egerde adamlarda iş olmasa Türkmenistanda ve o sosial kömek bolmasa, ol Türkmenistanyň baýlygyny uğurlap ýatyr. 80% öz şoňda geçirýär. Hökümet suratda şol kömek etmedi. Näme talap eder o? Kime garşýar? Biden mi? Onanyň Biden'ın öz halky var, Amerikanlar 350 milyon şu ol şoňda. Onun daşynda ine Russiýa çözdi mi näme Ukraina ülüşýärmi? Da kansa gidýär ine şo halky bollar. Dünýäde kim görüşdi şonu gollandylar. Kim görüşmese ülüp gidýärler. Onanyň dünýäň şertçi. Şonu aýtjak bolýar. Gorkup ýyda çekilip problemalar maşgalamyza geldi. Maşin sürüp bolanok, saklap durur. Eğer aýalyň ortasyna girip sen aýalyň dokumentini urkay. Oho, doňca maşin hususy da. Sen men öýme girişiň ýaly maşyna girdiň bolýar. Maşynyň içinde men aýalym, men nikah başladym bilen, ýa zaksyny geçdim. Sen hakyň ýok. Onu gaýyşlyk bolup şoň dokument sorman. Ol gözlegde däl. Ol adam men çağıramyň ýa-ni ejesi. Näme şu erkekler goran okşany? Bir malyna şu polisan sen kanun bolýan bolsaň menem bolýan diýip. Näme diýýärsiňiz? Kim alýar? Biden'my? Onanyň Biden gelmez. Şol gaýyşlyň problemini çözmäne Biden gelmez. Biden'y şeýle bir alýarlar bolar. Eline hökümet, mass media, peçatlar, diplomatlar, ol kezzap, moşennik, pasport mafiýanyň başlygy Raşid Miredow ve onun ýanyna bir topar konsul kezaplary. Siz näme barşýar? Sizden ses çykanok, bular giýije onu işläp, ýa hökümetden hat ýazyp, baryp çykyş edip ýöler. Bular diktatorun aktivist hökmüne güýçli görüşýär. Siz bolsa öz haklaryňyzy gorandyk. Elbetde bular utur. Utýaramda kezzaplar. Sizi hem hükümetler alýar, hem size baş edip sizin ziyat kalýar. Oturun şeýle. Giýije onu işler, ondan konsula pul berip oturun. Problema yok. Sizin canınız diye, sizin resursunuz diye. Yardımdan çıkarma. Pikir etmeyin $100 kazanmak için, yani 2 gün işleten $100 olýar. Bolmuyor. Türkiye'de eşek yanlardan yani. $100 çıkart bilen oklan. İşlep, bir ay işlep. Can sağlığını diye. Muhtana Türkiye'de muhtana yönü pul taşlayan yoktur. Patron bir kere kömek eder, sonra kömek etmez. Patronun işlerine. O senin işin. Ne dokumentiniz var, ne öz haklarını talep edemez. Sizi pasporttan qaytyp bermegine derek sizden pul alýarlar, sizden hedil edip çoğu ziyat görýär. Öýe gaýtjak bolup sizi ofitsialny kömek edip konsullar sizi ýoly ýa-ni urukturmaly. Yok, bular sizi nalog goýar, siz onu da töläp ýene gidýär. Öýleňizmi? Görüşüňiz Biden'a garşyp ýatyrsınız. Özüňiz paragoly üstürýäňiz, bikançylyk üstürýäňiz. Öz haklaryňyzy görüşüňiz näme çykyp bolsun? Bir toparam akly petrem gyýryp ýatyr. Ay Allah'can, Hudaýjan, parahat asmanymyz bar, gözül ülkemiz bar. Sizin habaryňyz barmy? Şol Niyaz gelmekde 4.790.000 halkymız var. Häzir 3 milyon ýeter. Niýe? Beýle haklar ösün bolsa biz ürküp oturýarys. Ýöne biz aýdamyz o. Türkmenistana ine eğer ýygnadylar, şeýitler, beýitler, basýarlar, men ine kömek edin diýen, bolýa çykyş edip görkezeli diýsek,
Ay yok inte kısanma. Oturma. Beyle kalktı. Maşgalatına bir kamçılık etsinler. Gece onun ılgar yürüğü durunca. Halkarı vurulmalar, gazete, jurnallar ölür yanım olsa ölüşür. Siz yüzünüz açmanı olup yani. Siz yani bir kamçılık bolunlu birine aytmanı olup yani. Material vermeni olup yani. Şunun için şu bulup geçen dağıtlar men her vakti yani. Siz özünüz şu dağıttan yani aktörü. Şunu şuraya alıyorum demek sen bir topardan etmenin. Eğer ertir gülýalym diýmek sen giýje uny bir topardatlar edip durmuşyny güllüşdirýär. Adamlar pikir edýär, ay men Türkiýede kiçik bir kerhanada ama $1,500 galaýan men gülýalym diýip gülýaly işleýär. Afrikan gullary ýaly. Kiçire gidibilen o pasportu ýok. Gülýaly işleýär. Öýne $500 atýar we pikir edýär, ine men ulardan gowy ýaşaýan. Oho, olaryň durmuşy bir gülýaly, senin durmuşyň gülýaly. İki durmuşam durmuş däl. Haçana çeli gaçıp ýörjek we haçana çeli yani gizlenip özüne küçük komforda gezip ýörjek. Doğru etmeli haçana umum ýagdaý gülýaly. Ýagdaý ýok. Bolýa. Bu zatlar men size düşündürýän, ýa-ni bir watandaşym ay şu da diýip şu da aýtmasam siz herket eden doga, bir ädim eden doga. Siz näme diýýäňiz? Men size şunu düşündürýän, ilgap Biden'a ulaşkıdayım. Ondan Biden'a Kurban oyunu çağırdayım. Ondan batış edip özüm Biden'a kalıp Türkmenistan'ı yenip ondan size can edeyim. Yendi mi o ahir gelin deyip. Şuna yaşanım. Hiç vaktim olmaz. Yine vize temasına geçelim. Şu aydıran zatlar pikir edin. Ben keypin aydama hormatlı vatandaşlar. Sebebi bu vacip zat. Eğer yaşayan durmuş bulmasa ya sen neye doğru yaşayan ya da sen şu durmuşu düzeltmeli. Düzeltdiğinizden beren o şu bir yerine karışıp yatırsanız sizi niyazıf uhladıptır gaz bilen, su bilen, çörek bilen yapmak edip şol uykudan turuyla doğan. Hemme zadi adam kazanmalı. Hiç tat yokurdan aşağı kaçmalı. Eğer de birisi muht verse şu ervet bulmalı şol. Siz kazanmalı. Sen gazanýan pulun sana yetmese diýmek sen gazanýan zadın näme doğru sana berilýär. Sen beýleki ýaly işleýän beýleki dünýäde ýaly. Diýmek sana erwet tölenýär. Diýmek Türkiýede erwet tölense sen näme işläp ýördiň şu ýerde. Sen Türkmenistan var, şu ýerde hemme zat ödüp, şu ýerde Ýewropada ýaly aýlyklar. Ine şeýle. Ýa-da Türkiýeden başga bir döwlet tapyn. Yönü başka devlet tapsamadım Türkmenistan'ın ýagdaýy doğru alışyň ýagdaýy ülkeni. Biz olary şunu edemizde biz olary yani olar alyas olary yani näme diýsem türkmençe diýsem kan olary biparwaýlyk edýäs. Biz etmeli. Olaryň bizim doğru alışyny. Biz söýsede bize erwet gürlesede bizim doğru alışyny. Biz görüşme şol üçin. Gelin Türkmenistan'ın Türkiye'deki Türkiye batışlar edip viza giyireceğine seyredelim. Yine Türkmenistan Türkiye devletine Türkmen gazanlarına viza giyirme için yüz tuttu. Yine mesela ofisyal haber okuyup vereyim. Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministrliğinin saytından şu haber alınan. Türkmenistan'ın rahatlarının Türkiye Respublikasına kalmağının kadrlarını iyidigi derli gowulaşdyrmak üçin we gollamak maksadı bilen Türkmen tarapy wagtlaryň esasy dürli kategoriýalaryň viza düzgünni giýirmek haýyşy bilen Türkiýe Respublikasyna ýüz tutdy. Bul ofitsialda, men türkmen dilini aýdaýyn. Türkmenistanyň grazdanlary Türkiýede bir topar aýlyklar gazanyp, bir topar azatlykla gezip ýöränini kontrol etmek üçin Türkmenistan'dan Türkiye inni gitmediler için, halkımız gitmedi için ve Türkiye varıp azatlığı görüp iyizine kaydı bize kedilerimizi ağıtmak için bizi ertir vazifelerimizden ayırmalar için iki tane atalı oğul iki tane kezzap Türkiye hükmünde haşe diye viza girmeli haşe diye. İnemen hakiki
diplomat diline değil, hakiki dille, yani halkın içindeki diline düşünün. Türkmenistan halkına karşı şular viza girdiye Türkmen halkının mununun metre adatlığını ağlarlar yani ve içinden kaçma yani Türkmenistan'ın türmesinden yani Türkmenistan'ın içinden kaçma yani. Ve daşınma qalan adamlar içine girip bilmedi yani. Men size hazır paragraf düşündüren şu atlar. Viza almak için adamlar Türkmenistan'dan Novruz hali ofisine varmalı. Ol Gekuliyev köçetinin 88. jayına yerleşer. Hazır remont işler gidip dur. Son olsa şu yerde Türk konsulluğu açmalı. Türk konsulluğu 10 sentavradan açmalı. Yine şu günün şu Türk konsulluğu şu köçede yani Kurbanlı pardon Kuliyev köçetindeki 88. jayına açılmalı. Olur Türk konsulluğu neyme işler eder? Vizalar verir, oku için, işlemek için, turizm ve can sağlığını becermek için verirler. Birinci bilen sen içinde viza alacak olsan sen Türkmenistan'ın migrasiyasına yüz tutmalı. Bir topar dokumentler etmeli. Yine şolur bağırlap ziyatkalar alıp yani istenik adamı iyice kaytarıp bulur adamları köseyip kıynap çıkan adamın yani müçvörünü kesilip dinle ziyat kalıp şol adamları hova deyip yani ruhsat verip olur şondan son Türkiye konsolosluğuna viza almak için barmalı. Lütfen. Türkiye viza giydiriyle yöne onu barmak için sen migrasyonlu uğula varıp yine viza yal dokumentler eltip tiyadın ruhsat almalı. Onu demek Türkmenistan'ın viza giydirilerini dine Türkmen halkına karşı içinde de viza girdiler ya. Çıkmadı yani. Siz bilişime de yani Eylül ayına yani şu yılın Eylül ayına bunun duşukta Türkiye Devleti'nin vice-prezidenti Fuat Oktay ve Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhamedov ikisi duştu. Şu Türkiye Devleti Türkmenistanlara viza giydirmeye düğünün kategorik yağdayda karşıdığını ofitsial etti. Türkiye'nin vice-prezidenti Fuat Oktay men şuna karşı Türk hükümeti Türkmenlere viza girilmene karşı deyip ofitsial Serdar Berdimuhamedov'a aitti. Bu utançsız haramzada öz halkına viza girdirmek için yani batışlara diye vice-prezident mu yüzüne diye utanım okmay haramzada sen halkına biz viza girdirecekler. Yine bunun gepleşikler. Türkiye'nin Daşa İşler Ministerlikten jurnalistler sorattılar. Näme sebeple Türkmen garzına Türkiye gelmek için viza girecek bolýar. Olur olsa biz girizesimiz gelen ok. Biz Türkmen halkı bizim doğanlarımız. Biz onlara viza girecekken Türkmenistan'ın hükümeti bize basış ediyor deyip gün jurnalistler. Yine yadınızda olsa 2002 yılın noyabrında Harambaşı yani Knyazova Pakuşayna oldu. Şondan sonra derrew 2003-2004 yıllarda viza girildi. Çıkmak için viza. Hemme vizalar yapıldı. Hemme devletlerin vizası yapıldı. Eğer bar devletler öz garaşları için vizalar açyan olsa bular korkup 2003'te 2004'te hemme Türkmenistan yaptılar. Türkmenistan'dan çıkacak olsan yani içinden ruhsat almalı. Ünsürüm. Hazır 2022 yıl. Han biz üstükmüş soralı. Yok. 2022 yılın sentyabrına şu idiotlar bize viza girdi yani. Onlar da değil mi Türk vizası değil de Türkmenin vizası ne diyorlar. Yani onu viza diyen oklar migrasyon okuluktan ruhsat diyorlar. İki vizanı verdi yani. Eğer Niyazov Türkiye buraya viza girdim deyip kaş etmedik olsa bu Serdar Gurban'ın oğlu Serdar bir kanun prezident Türkiye'den kaş ediyor. İki taraflayın yap ya. O Niyazov'tan geçirdi. Diktatör Niyazov'tan geçirdi şu dağıtları. Unutuyorum vatandaşlar. Yine bir vakt
Yine biz öz haklarımızı almasak bulur näme diýerler. Hiçlik konstitusiýada o zatlar yok. Gaýtyp hareketler adat bolmaly istendik. Adam daşyr da gidip gelip bilip bilerdi. Ya konstitusiýada ol berkidilen o zatlar. Halkymyz otyr. Düşünse de otyr. Düşündürse onu düşünmeyen bolsa düşündürse onu otyr. Oturmayalım. Görünüyor. Nine var ya? Doğulağı var ya. Ödem uverini var ya. Indi viza näme üçin girdiler? Men size düşündüreyim. Näme üçin ata oğlu kisi, atalı oğul Serdar ve Gurbanoğlu ýa-na maşennik, pasport mafiýanyň başçyları, daşy işler ministri Kezzap Raşit Miriyedow bilen şu zatlary ýa-ni oýnaýar. Şu zatlar girdi. Birinji, Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyz bir wada hemmeti Türkmenistandan çykyp gitmedi ýa. Gorkýarlar. Şeýle patok bolsa bütün dünya seyrediyor da o zatları. Ne mutlu diyorlar onu. Ay biz demokrasiyanın en ösen döwleti biz Aziýada diýip al yani inni yürümeye. Şonu gorkýarlar. Türkmenistanyň grajdanyň azatlyklary, pihirleri ýaly we gadagançylyklary güýçlüler ýaly şular şu zatlar girdi. Men öňüm aýdýan dinamika şeýle ýokary. Hiç wagt diktatura aşak giden ok. Ýokary diýe güýçlendirmäli. Şu güýçlendirenle öz ýoluna gidenne şular ýaşap diýe. Bular bir noktada durup bilen ok. Biz bular alýar. Ya bular gaçyp başlady biz bular alýar. Bular hökman gadagançylyk köpelip ýürek gitmeli. Bu diktaturaň şerti. Şoň üçin ahir ýa-ni ýarylýar diktatura. Ýöne türkmen variantyny ýarylma sebäbi men sebäbini düşündiren soňunda. Vatandaşlarymyz Türkiýeге gidip azatlyk görüp, soň gelip öz azatlyklaryny, öz konstitusiýon haklaryny talap etmedi ýaly. Ine şol viza gadagançylygy hem içinden çykmady ýaly. İçinde ruhsat migrasiýanyň üstü bilen hem de Türkiýe döwletiniň soňky vizasyz galan döwletden ýa-ni viza girmeýän, haş edip viza girýär. Türkiýedaky ýaşaýan bizim vatandaşlarymyz, iş migrantlar hakyky ýaşaýarlar. Olar hakyky işlerler, hakyky ýa gazanyp ejer çekýärler. Ine şolardan Türkmen hökümeti gorkýar. Şeýle bir zat bolsa şolar döküp aeroportda var ýaly, konsulda var ýaly inni hökümet şolardan gorkýar. Şolar ýyna gaýtyp gelmedi ýaly. Şolar ýa-ni şuraya viza sokýarlar. İçinden daşynan. Näme? Şolar gorkýarlar, içinden alyp bolanok. Bir içine girsen viza alyp bolanok. Diýmek şolar daşynan içine gelme. Şolar garşy görüş. Menim amaýdýan bu vatan döýünükleri halka garşy görüşýär, gizlin görüşýär. Sizi ukladiýa, wagtlaýynça viza diýär. Hemme zat wagtlaýynça ýollar wagtlaýynça ýapyldy. Hemme ýerde dünýäde açyldy, Türkmenistan açylany. Şol wagtlaýynça diýip ukladiýar, ine ertir açýar, birini açýar, ýarymyny açýar, häzir garaşdyrlyk ine açýar. Aşgabatyň 120 ýyllygy ine awgust açýar, awgust gelýär, ine garaşdyrlyk açýar, geçiren soň garaşdyrlyk ine bir taraply dekabrda açýar. Dekabr gelýär, ine fevralda açylýan ýollar boldy indi. Gyýgyrym aýýadyr. Ay genece billaryp durma indi ýollar açylýar sentýabrda. Hani 10 sentýabr hani ýollar. Ýap. Çartyrlar näme? Eger halk galsa, bu gorkýar Türkiýeden. Derrew ýa-ni samolyotda urup köşüşdirýärler. Gaty kontrol saklanýar aeroportda. Aeroportda barmaň, konsul gelin. Gowşatmaly aeroportda barmaly şo ýere. Konsul gelsin aeroportda. Konsulluk çöden ok, gelsin aeroportda çöttün. Bütün dünya görmüyor şonu. Yine onunla, sen adam ölürün ok, sen öğün aydasın gelýär, sen kanun bolan ok. O yüzden çözülmesen bir harik var yani. Näme kanun olur mu? Ya seni apastanya bolmuş onu edende. Yine näme? Öz öňde, öz çağıjyň hakyny gorajak bolsaň, ya da öz hakyny bak çağan görjek bolsaň, hakyny gorajak bolsaň apastanya bolýar. Onu biz yara galyp şular ýykmaly. Kaçat yani. Bu Çin'den geçen binamızlar. Çin'den geçen kezzaplar. Men dowam edeyim. Näme çyp ýollar ýapyldy? Türkiýede ýaşaýan iş migrantlar Türkmenistana barmady yani. Täze ýene de bir çykmak üçin köp problemi ular döredler. Bularym şu zatlar görüp beýleki adamlaryň baran azbar çykyp bilmeýänini görüp bular barmadylar ýaly we şolar gerekken hökümeti. Şolar daşyndan durup ýa-ni Türkmenistanyň içindäki betbagçylykda kötürenýän psih bolnitsada
Türmede yaşayan adamlar pul verip otursalar idealni bol yaşalar. Yani şoň üçin şolar birden gaýtyp gelýärmidiler ve Türkmenistan demokratiya geçip bizi ayıraýmadyn diýip gorkýarlar. Şoň üçin bular ýa-ni ýollar ýapdylar. Türkiýe wizalar girmek üçin may aýyndan bäri şol meseleni Türkmen hökümeti girdiň çökýär. Girdiň gepleşikler geçirýär Türkiýe bilen. 5 Awgustda Türkmenistan Daşy işler ministrleri Türk döwletine ofitsialna ýüz tutdy şonu. Ýöne bu hökümet, bu paraxorlar, bu bizim saylanmadık prezidentimizden ibaret bolan bir kanun hökümet ve onun ýa-ni kezzapları, ýa-ni kömek eden kezzapları şular Türkmen halkyna garşy işleýär. Ataly ogly işleýär Türkmen halkyna garşy, bular bolsa kömek edýär. Ine şol informasiýany halkdan gizläp, diňe 3 sentýabrda şular saýtda görkezdiler. Men ine görkezdiň şo saýty watandaşlar seredim. Ünsüyorum, ine şol Daşy işler ministriniň saýty. Ine seredim. Ýazygy ine Türkmen hökümeti ofitsialna haýyş etdi, ýüz tutdy, ýa-ni Türkiýe hökümetinden wagtlaýynça Türkmenistanyň halkyna kömek ederýärli we şolar gurumçylykly, ýa-ni gidip gurumçylyk gelir ýaly wiza giýerdi. Bular hemme dünýäni idiot diýip hasap edýär. Türkiýanyň vice prezidenti Fuat Oktay şeýle diýdi. Duşukda Serdar Berdimuhammedow bilen duşukda ýüzüne aýtdy. Biz öz Türk doganlarymyza hiç haýsy döwlet bilen wiza giýdirmedik şuny içildi. Türkmenlere de giýirecekler diýip ýa-ni ofitsialna batyş edip siz nämen haýyş edýäňiz diýip maskara etdi şunu. Bu haramlarda utanman, ay ine şu halkymyza kömek edýän diýip men şu wizalara girdiň diýip ýa-ni muny alýar. Ol Türkiýanyň vice prezidenti akylly ol, düşünýär o zatlar. Egerde bu idiot çekileşik, bätleşik edip ýa-ni prezidentler gelmedik bolan bolsa, olar bir topor ýa-ni hökümet wezipelerden geçip bätleşik edip partiýalarda bolup şo wezipelerge gelýär. Olar akylly. Olar bir topor problemler gören adamlar. Hökümetin bir topor ve halkyň problemlerini çözüp halkyň arkasyny tutan adamlar. Günü bizim prezidentimiz özüne prezident diýip bir kanun haramdan aýdýar. Biz hiç bir Türk doganlarymyza Gazakystan, Özbegistan, Kırgızstan beýleki bolsun Türk ýa-ni doganlarymyza wiza edemiz. Türkmenistanda da etmez diýip aýdýar. Utanman şonu diňleyen adam o nähili Türkmenistanyň prezidenti bolýar. Nähili Türkmen halkynyň bähwidini gorýan lideri bolýar. Nähili şoň ýa-ni arkadagy Gurbanoğlu kezzap, maşennik, narkoman ine Türkmen halkyny goraman, Türkmen halkyna görüşýärdi. Şu Türkmen halkynyň lideri näme bolýar? Men şonu hiç kellemem. Aydın, ýazın kommentarlarda Türkmen halkyna görüşýän iki san kezzap, siyasi we ykdysady maşennikler, narkomanlar nähili milli liderler bolýar? Haçan Türkmen halkyna görüşýän bolýar. Ya Türkmenistan'ın aklına kara ütkap hemme zat bulaşıp psikbanitsa yani hemme zat çalışıp gitti mi? Ben düşünemem şu zaten. İnni emheme zombiler yani teröristler, pali zombiler olara adam sıfatı yitti olur. Yüreğinek, vicdançılık, yüreğinek, artışçılık yitti gitti olur. Olar halka karşı görüşmeyeni her edip görüşüp para alıp yani men baklı durmuşa barayan bir fikir ediyorlar. Havalar yok. Toprağımı diyen tizden. Ağustos ayında Türkiye üniversitelerine giren taliplerden Türkiye'ye gitmek için $5.000 Türkmenistan'ı aldılar. Şunun talep ettiler. Kim beri bilen olsa gitti, berilmeden kaldı. Üniversitenin Ağustos ayında kıssalı yazıda talipler okuva Türkiye'ye gitmeli olsa $5.000 tölendi.
Inni iş migrantlardan näçe çalarlar? Näme pikir diýär? 5.000'dan ýokary bol. Aden $5.000 almak üçin birinden kardal gitmeli. Kardal gitsen sen bar $5.000 näçe wagtda kazanarsyň? Şonan bir aýdyň maňa Türkiýede. $5.000 ýygnajak bolsaň, bir ýylda ýanap bolmaýar şonu. $2.000 ýygnap bolýar. Diýmek, sen birinji 2 ýyl şo 5.000 çykanda berip gelen ziyatkaň üzmek üçin işlersin. Maşgalany geçirirlersin, geçirmezsin. Seni eýýem içinden çykmakaň bankrot edip goýarlar. Haramlarlar. Korrupsiýonlar. Gerekmi şu ýerde döwlet? Ýok, elbetde. Näçe onu bir hereket edemdi? Ay bir ýyl çözer menem gapdaryna ýeňi şaňaşanyp oturýar. Hiç kim çözmez. Ine 31 ýyllap çözüp gelen o hiç kim çözmedi. Şu ýaly opozisiýaň galyşy 31 ýylda intek bolmady. Biz galýar, siz ýerimize düşen doga. Biz gal ýokary asmana çykdyk, siz helam aşagda gizlen, ýogaryň aşagyna oturýarsyňız. Näme biz ýeňeli? Aýdym bize. Bize köp adam gerekler. Bir 15.000 adam bolsa bolýar. 3.750.000 adamdan 15.000 adam bolsa biz alýar şuny. Biz hemmämize bakyp durmuş bolýar. Hani 15.000 adam? Bolýar, hani 5.000 adam? Ýok. Biz ilat bolup galdyk. Bizde identifikasiýam diýdi. Biz türkmen diýmek indi masgarçylyk. Türkmen diýmek wyjdansyz, ahlakdaýdan pes düşen, aýal maşgaly bolsa, has pes düşen, agzy kapa, ýene bir zat edip ýören bolup galdy. Kim şonu etdi? Biz özümüz edemdik, inanyň. Biz şunu mecbur salyp 2 sany ataly ogul kezzaplar bizi mecbur etdi şu durmuşa girmäli. Şunu siz düşünün. Düýüp manysy şundadyr. Azatlygymy alyp, haklarymyzy alyp, birimize azy birimizi ýitirdip, wyjdanymyzy ýitirdip, diňe paraholy öňe çekip, ýallaklary öňe çekip, bizim jemgyýetimiz ters öwürdiler. Häzir ýallakçylyk gaty gowy tölenýär. Kezzapçylyk ondan gowy tölenýär. Kezzaplar, super kezzaplar görýärler. Hem aşağıda alýan adamlary, bol etmeli zatlar talagy ýaly, hem ýokary pul berýän. Konstitusiýa bar ýok gerek. Ne şu ýaly, şu 2 sany kezzaplar üýşüp, kezzap döwletini gurulýar diýler. Öýleri bizim tebiwatlarymyzda ýaşap, ogurlak gidip, bizim eşek ýaly başga döwletlerde işler, bizim döwlet baýlyklarymyzy ogurlaýarlar, tebiwatlarymyzy bizim öz halkymyzy saklajak bolup, olar doganarmyşymyza pul berýär, bolmasa şol ölýär. Türkmenistan'ın son ýyllarda 1.9 milyon adamy Türkmenistan'dan çykdy. İçinde 3 milyon adamdan az adam. Bizim takminamyz boýunça bu maglumatlary men ine Azatlyk radiosundan aldım, beýlik çeşmelerden aldım. Ýöne döwletden hasaby boýunça Türkmenistan'ın içinde 2 milyon 350 bin adam var. Bu 3 milyonun pesiye biz şoň ýanky anykladyk, Goskomstat bilen anykladyk. 2 milyon 350 bin adam. Inni şol adamlar çık kaçmaz ýaly. Sebe häzir pirip setmeli bular. Bütün dünýäde görkezmeli. Ine adam sany Türkmenistanda 6 milyonyň ýokary. Hemme zat üsýä, halk ýa köpelýär, demografiýa köpelýär. Ol diňe bak durmuşda bolup biler, kanun döwletde bolup biler diýip bular dünýäni allamy üçin häzir wizalar ýapýar. Ýa halkymyz çykmaly ýa. Ýa çykan gaýdyp gelen. Ine pandemiya bolanda reýsler ýapylyp, pandemiya gutorsa açar diýip Türkiýe reýsleri açmadylar. Indi wagtlaryň wiza girizjek bolýar diýip aýyrjak ýanky bolýar diýip şol wizany girýärler. Şu wizany girýärden soň şolum ýanky reýsler ýa ýene de halk öňe çykyp açmasa, wizary aýyrmasa bolmaýar. Men şoň üçin size haýyş edýär. Wiza girdiýärmi? Çıkış edin aeroporta, çıkış edin konsulstan önüne. Yadın hatları, durman hat yadın. Erdoğan'a, Fuat Okay'da yadın. Yani Türkiye'nin vice-prezidentine biz karşı viza girilme, biz kösöniyet, bizim halkımızı kösöniyet, gayrat et vizanı, yani bize etmeyen gayrat edin deyip yadın şu da atları. Olur siz dinlerler. Siz yadınız o. Bunu hükümet deyip de olur başka müniyene yok, başka düşünce yok. Bunu fikir ediyor. Ve onu halkım şunu işleyendir deyip
bolýa beýle haklara, özüklere, gadaklara etmeden bolýa türkmen hökümeti haýyş eden soň, türkmen halkam ırza bolan soň wiza giýdir. Siz kösünürsiniz. Durumda kansa ýalyn hatlary çykyş eden aeroportlarda Midin, Türkiýanyň Midin öňüne ofitsialny adwokatlar bilen soraň çykyş etmäni. Size mümkinçilik bererler, baryp çykyş edip aýdyň. Ol protest diýmek olara garşy däl, protest diýmek öz pikirini aýtmak, aýdyň pikirlerini. Hiç olmasa 3'ten 5'ten çykyş edip video ýapgynda YouTube'lara goýun, hemme kanallarda. Türkiýe hökümeti bilse diýär, türk diline saýrap dursunlar. Aýdyň şu datlary. Biz islämdok wizany. Biz islämdok Türkiýe, ýani Türkiýeden gitmäni. Biz Türkiýe döwletini gowurýar, kanunlaryny, Erdogany, ýani vice-prezidenti. Biz Türkiýede ýaşansymyz gelýär, biz Türkiýe girip gidesimiz gelýär. Bizim doğun halkymyz gaýrat edip wiza bermän, wiza goýdurmaň diýip ýaryn wideolary iýerim bize. Biz bütün dünýäde ýaradar. Olum görýärler. Ses çykan o wagtdan. Şu ýaly hormatly watandaşlar, hemme zada görüşmek üçin instrument bar. Türkmen halky şonu edenok. Men size näçip edenok diýip düşünüp biljeka ýöne bir sany gysga hekaýat, halkdan gelýän hekaýat ýadyma düşýär. Men şonu size aýtmakçy. Eýem 50 minut gurlapdyr. O zamanlarda, ýani öňkü wagtlarda bir baý bar eken. Baýam keyip edip ýaşaýan eken. Türkmen halkynyň ýani geljegi pikir edip ýören baý bir pikir edýär. Gel men şu halkyň sabırlygynyň möçberini bir kesgitläýin diýip ýani özüne bir mesele goýýar. Şu adam özüne işleyen bir 3 tane batyral çağırıyor. Öz yerlerini işleyen batyraklar. Bu yerlerde hatyryň bir bölümini ýani baý bir ýani gany bölümini özüne alýar. Indi şol baý näme diýär? Şolary çağıryp söýýär bular. Ay siz haramzadylar, siz deýuslar, siz gowy işleňizok, siz işleyen wagtyňyzda ýani belli bir netije gazanyňyzok diýip söýýär diýär. Hemme öz giýdejileriniň ýene ýarsyny men giýdejilerimiň üstüne goşup şonu aýym soňuna getirin diýär. Bunu getirýär. Bunun baý gemi görýär. Men öňüm bunun alýan giýdejisi pes bolan soň ýene de şonu ýani ýene şonu pes etjek bolup bulara basyş etse bular makul. Bir ay geçe yine bulara ýani çağırıp söýýär. Ay siz nijisler, siz haramzadylar, men siziň çağranyňyzdan götürmeli, men siziň ýani men yerlerimde işleýäňiz, men siziň ýani dogunandaşlaryňyzdan götürmeli. Inni siz 5% alýaňyz galanyň hemmesini maňa getirýäňiz diýär. Ýene bir ay geçe bu getirip da hasıllary. Gen görýär. Bu sabırlı bolmaly boýun, bunyň ýani soňky derejesini niýde diýip han men bir soňçylyk deýnip ýene çağırýar bir adam, ýene söýýär bular. Ay siz guturan adamlar, ne sizde vicdan var, ne var, men size iş berýän, men size buğday berýän etmäne, sizden netije ýok, beýleki baýlar menden gowy gazanýar. Indi hemme ekin buğdaýyň alyn hasylyny maňa getirin diýär. Hiç hak kaldırmam. Bu ýene getirýär. Ýani hasy wagty gelýär, ýene getirýär hasylyny. Bu gem görýär. Näme adamlar diýär. Hatyrat bolan çağırýar bulary. Ay men sizden bizar bolum. Erti men sizi öldürjek, asjak. Ýa siz meni bir ýyllap niýet etdiňiz. Erti asjak dedim, 3 ýylam diýär. Sorumluwan diýse ýani bir öňe çykyp men sorumma baýaga diýär. Bunun baý içinden bir gene var diýär. Ahir öňe çykdy berdi. Hawa diňleýän ise bunun diýär baýaga ýüpüňem özüňden bolmaly diýär. Görýärmi pikir edişi ýüpüňem özüňden bolmaly erti baýaga diýip sorýar. Ine şu durmuş şu Türkmenistanyň ýagdaýy. Şol ýani bolup geçen hekaýat çynmy ýa çyn däl men aýdyljekkä ýöne Türkmenistanyň durmuşy ine şu boldy. Haçan biz ilat däl halk bolar. Haçan biz bir beýle halklar ýaly öz wyjdanymyz üçin görüşýär.
Haçan biz beýle haklar ýaly öz geljeğimiz üçin görüşür. Pikir etmeýän sen o ýerde komfort ýaşap, ýa-ni açyk pul gazanyp, ýa-ni watanga dogan arnaşygyna iýerýär. Dogan arnaşygyny dine iýip bilýär. Hiç bir hakları ýok. Türmede otyr. Han nefsin ağranok şu zatlar. Sen çağırın türmede otyr. Nefsin ağranok mu? Hiç bir mümkinçilikleri yok. İstenlik vakti ulanan soň istenlik ýa-ni ýygyny gelip zorlak gitdi. Ya inni gudan ýygynlary, ýa-ni gaýlaryň ýygynlar köpelýändir. Gamçy çap geler men aýýandy. Biz oňa aýýadyk. Sentýabrda siz galdyryna aýýadyk. Häzir konstitusiýany ütkötse öz ýa haklaryny, prezident haklaryny we Milli Geňeşiň ýolbaşynyň haklaryny güýçlidir de şo ýerlerini basyp alar diýýärdik bunu. 10 sentýabrda siz çağırdyk protest üstümizden urulýar. Gelmän üstümizden urulýar. Hiç kim ýoklay, sen dinleýän ýoklay. Wagt meni dinlenmän. Konstitusiýa sebäpden haklaryny alyň. Men dinlen diýip çykyş edemmi? Hereket etmelibiz. Siz hereket etmeli bizim bilen. Bizim ýeki öýümizi goýýan biz näme hereket edeli? Ondan soň aýtdyk ine bul hökümeti baswalarda Türkmenistan parçaly geçirir. Aýdyşmy ýaly bir kanun ýagdaýynda bul saýlawlar gutoran soň ýa-ni fevralda özüni saýlawlar gutoran soň 1-nji gün iýerden özüni spisa goşup ýa-ni halk geňeşine saýlady. Halk maslahatyna. Ünsürin. Edir on meýaş günlerden ýygnak geçirip bir kanun ýagdaýda sebäp meclisiň ýolbaşçysy bar, ondan uly. Ol prezident bolup, prezident administrasiýa prezidentina, kabinet ministrine ýolbaşçy ýöne halk geňeşinde ýagny ýolbaşçy däl ol. O ýerde meclisiň ýolbaşçysy bar. We täze saýlanmaly, şolaryň içinden, agzalaryň içinden ýa-ni Milli Geňeşiň ýolbaşçysy bolmaly. Bu näme diýär? Şo ýerde meclisiň ýolbaşçysy ýygnak geçirip, hani biz halk maslahatynyň ýolbaşçysyny saýlaly diýip aýtmaly ýa-da halk maslahatynyň içindäki adamlar birini saýlamaly. Bu bolsa ýok, özüni öňe goýup, özü ýygnak geçirip, özüni saýlap, özüni halk geňeşiň, halk maslahatynyň ýolbaşçysy diýip belliýär. Maşyny. Näme diýsem? Men bir misaly getirmeli. Bu maşynik hemme Çin'den geçen maşynik. Syýasy maşynik. Näme milli lider bolýar? Hemme ýerde ugurluk edip, ykdysat tarapdan, finans tarapdan, syýasat tarapdan, haklarymyz tarapdan, hemme tarapdan, ýuridik tarapdan maşynçylar ugurluk gelýär. Näme milli lider? Inni Türkmenistanyny sen güýçli ugru bolsaň, maşynik bolsaň, sen milli lider bolýan eken. Sen kezzap bolsaň, sen ministr bolýan eken. Nişoňa bardy. Bu döwlet däl. Men şoň üçin size ýöýleýän. Arasda sağlyk halkymyza. Baran ýeriňizde maskara bolsaň gelmekmi? Hawa. Hökümet çalışmaly. Bize dastoyny hökümet gerek. Häzirki bizim edip ýören işimize dastoyny hökümet kezzaplar. Biz özümizden başlamaly. Özümüz çalışmaly. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz çykyşymy bitirýän. Birinji bilen size jandarlyk arzu edýän, azatlyk we adaletlik arzu edýän. Bize hiç kim adaletlik bermez. Biz can verip, kan döküp almaly. Başka ýol ýok. Şunuň bilen men çykyşymy bitirýän. Ýene bir gysga wagtda men ikinji çykyşym bar. Olam bolsa, siziň soralar, pikirlerinize jogaplar. Inniki gepleşikleri çelde sağ olun.